Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 6-njy aprel hepdäniň çarşamba güni biziň kanalymyza hoş geldiniz. Şu gün gepleşiň temasy biz prezident saýlawlary geçirdik. Biz prezident saýladyk. Inniki ädim näme? Biz näme etmeli? We käbir soralara jogap berilmelýär. Şu gepleşikde. Çünki men gepleşimde doğrudan bir topar soralar çykýar. Bir topar soralar ýa-ni berilýär. Men şolaram jemläp esaslaryna jogap bereyim. Eger siziň soraňyz bolsa, kyn görmän şol häzirki gidip durun videoň aşagyna öz kommentariýaňyzda sora berseňiz, men geljek videomda size şu soralara jogap bererim. Ýa men şu gepleşigimi ýek gözüme geçirýän. Şu Timur Serkerden doğruluğunu yine 50 yaşadı. Şunun için men ýek gözüme geçirýän. Erti onu siz gutlap bilersiniz, efire gelir. Yine şunun için näme soragyňyz bolsa, soragyňyzy berin. Men geljek gepleşiklerine hökman jogap bererim. Hemme soralara jogap bermen esasy gyzykly, tanqidli, esasy ýol görkezçi, gatwaji soralara jogap bererim. Indi gelin biziň gepleşigimize geçelim. Hemme soraýan burada ine biz saýlawlary geçirdik. Indi biz näme etmeli? Biz nähili ädimler etmeli? Seýdim. Bizim esas maksadymyz näme? Ine saýlawlary geçirdik. Şunun bilen biz öz seslerimiziň badygyny görkezdik we öz seslerimizi Serdar Berdimuhammedow bermediğimizi görkezdik. 75% goly ses alındy. Ýani alternatif kandidat bilen ve beýleki Serdar Berdimuhammedow 20-den 80-çe geçen sesler berildi. O diýmek, halkyň 2-den 3 bölegi Serdar Berdimuhammedow islemek. Diýmek, halkyň 2-den 3 bölegi Serdar Berdimuhammedow prezidentliğe kabul etmeýär. Ne şu pursatdan peýdalanyp, indi biz hemme beren adamyň seslerini, ýagny 208 000 adam birinji gedek, ikinji gedek 106 000 adamyň seslerini biz jemläp, bütün dünýä gurumlaryna, halkara gurumlaryň öňünde, mass mediýanyň öňünde we başga halkara gurumlaryň we döwletden ýolbaşynyň öňünde şu zatlar meseleleri goýup, olar bilen işläp çözüm tapmaly. Türkmenistanyň bir kanun geçirilen saýlawlary zahvat edip falsifikasiýa eden adamlar nähili jenaýda çağırmaly, haýsy sanksiýalar berilmeli, nähili şonuň kararlaryny ýatyrmaly, şol bilen maslahatlaşyp, şol bilen gidip biz tiz wagtda Türkmenistana ýolları açyp, Türkmenistana bütün dünýä jemgyýetçilik, alayda demokratik jemgyýetçilik, Türkmenistanyň bar çeken konvensiýalar we şertnamalaryň bozulýanlygyny we şolary Türkmenistan gysga wagtda öz kanunlaryny we öz ýa-ni saýlawlaryny şu kanunlara getirmeligini bular ýa-ni netije çykararlar. Şoň esasyna da ikinji soraw, esas soraw biz Türkmenistana ýollar açyp opozisiýa Türkmenistana ýermeli. Birinji opozisiýonер hökmünde men özüm girerim Türkmenistana we beýle opozisiýonерleri çağırır Türkmenistana. Onun için biz bütün dünýä gurumlaryny gowy hökmünde arkamyza alyp Türkmenistanyň içine barıp diktatora hiç kim opozisiýoneri ýa halkyny illetmeli ýaly arkyn işläp partiýalar açyp biz hereketler ederiz. Sebebi şu biziň etjek zadymyz şu günü Türkmenistanyň prezidenti Tohumi Berdimuhammedow bütün dünýä jary edip aýdýarlar, Türkmenistan ine şeýle diýip. Ne şeýle bolýan bolsa biz şeýle de ederiz. Ine şu birinji maksat. İkinji maksat, esas maksat biz Türkmenistanyň konstitusiýasyny häzir taýýarlamaly. O diýmek näme? Ünsüren. Egerde bir döwletde konstitusiýa işlemän bolsa, onu 92-den bäri ýa-ni ýyrtyp, ýamap, aýryp, söküp, ýamap diktatorlar diňe öýleri üçin eden bolsa, o ýerde hiç bir adam, hiç wagt dalaşgar bolup, bir ýolbaşy bolup ýa-da mejlisin dalaşgar bolup saýlanyp bilmese, ol konstitusiýa işlemese, saýlanan deputatlaryň hemmesi diňe bir adam üçin hyzmat edýän bolsa, o ýerde halkyň hiç hili soraglary çözülmeýän bolsa, mysal üçin ýollar ýapyp,
Näçe deputatlar, mejlisin deputatları gurulanyp şu wagtda. Mysal üçin pasportlar ulanmak. Onu aydym bolny, aýdyp. Näçe şolar hiç kim şonuň üçin ne Serdar Berdimuhammed, ne Gurban Berdimuhammed bu soru beren oklar. Sebäbi olar bermeden. Sebäbi olar mejlise baranna olaň esasy roly şo ýerdäki Berdimuhammedowy gollamak. Şu Berdimuhammedowlar näme diýse şolary etmek. Olary häkimler etdirýärler, häkimiň ýanyna urmasalar etdirýärler, emheme guluklar, beýlik guluklar etdirýär şonu. Prezidentiň administrasiýasy etdirýär. Sebäbi şol adamlar şöyle baryp şol zatlar eden ýagdaýynda, olaň dogun garnaşlary kiçik biznes ýörden ýagdaýynda, olaň üstüne milisiýalar, polisler çodan ýagdaýynda, men halk deputaty mejlisde oturýan diýse, olar şol kiçik biznesmenleriň dogun garnaşlaryny gowrap bilýärler. Olar kiçik öz avantajy, öz bähwidi üçin watany satýarlar. Ondan halka nähili ýa bähwit bolsun? Hiç. Egerde Türkmenistanyň hökümetiniň hemme esas wezipelerine Hoply geňeşiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow, Hoply geňeşiň sekretary öz garnaşy, mejlisiň ýolbaşçysy öz garnaşy, öz dogunyň, ýani gyz dogunyň jogorusy. General prokuraturaň ýolbaşçysy öz garnaşy, MHM'ň ýolbaşçysy öz garnaşy, polisiň öz garnaşy, hemme ýerde öz garnaşy bolmasa, onda döwlet ýok bolmaly bolýar, onda hökümet ýok bolmaly bolýar. Onda bir döwletde konstitusiýa işläp dursa, başga bir adam bir kanun ýagdaýynda gelip, zahmat edip, konstitusiýany düzeltip, diňe öz bähwidini goýup, öz garnaşlaryny getiren bolsa, onda o döwlet, o hökümet bizim halkymyza hyzmat eden ol. Näme gerek bolýar hökümet? Näme gerek bolýar döwlet gurulşy? Ine şonuň üçin bizim ikinji maksadymyz ol Türkmenistanyň raýatlaryň arasynda komissiýa döredip, gowy ýuridik tarapyndan işläp bilýän ine merkezi saýlawyň komissiýasyna işleýän adamlar bar. Olar bilen Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň üstünde işläp, halkymyň içinde şonu ýa-ni arwalyp matlatlaşyp, biz şu konstitusiýany referendum üstünden tasdiklemeli. Ve şu konstitusiýada bizim haklarymyz çäklendirilmän, gaýty prezidentiň haklary çäklendirilmeli. Onda şu täze konstitusiýa boýunça biz hereket ederiz. O konstitusiýa boýunça iki grajdanlyk 3, 5, 10 tapawut ýok. O konstitusiýa boýunça kiçik milletler, buluçlar, özbekler ýa beýlekler ýaly olaryň wekilleri hökman mejlisiň içinde bolmaly. O konstitusiýada adam haklary, ýygnaklar, partiýalaryň şertleri gatan fat bolmaly. Partiýa şak bolsaň, mysal üçin ýa-ni 50 000 adam toplamalýar ýa 5 000 adam toplamalýar. Bir 20 adam ýa 10 adam toplanyp şonu karary berse, partiýa açylmaly. Onun registrasiýasy, dalaşgar bolmak üçin şertler hatan fatlaşdyrmaly. Bizde näçe köp dalaşgar bolsa, şonça saýlaw köp, şonça saýlap bilýär. Näçe partiýalar köp bolsa, şonça saýlap bilýär. Adak metbuat boýunça biz eýýän öz geljek konstitusiýamyzy herden başlamaly. Şu konstitusiýany kabul edip referendum üstünden halk bilen tasdiklap, biz şonu seredip şonu göre ýaşamaly. Sebäbi olaň konstitusiýasyna seredsen, bir adam üçin gurulan konstitusiýa, ol adamam bütün döwlet bahwalan bolsa, siz näme hereket edecek? Hereden hereketiň bir kanun, hereketiň terrorist bolýar. Ýöne konstitusiýada ýazylyr. Adam hukuklaryny goraýan jarnamada ýazylyr. Hemme zadyň iň ýokarky zady hakdyr. Egerde biz halk bolup şu konstitusiýany täzeden kabul etsek, köňesi işlemeýär, tuturdy. Şo günden başlap köňe konstitusiýa ýatyrylýar. Ona halkyň referendumy. Kim diýer, ine konstitusiýa boýunça referendum diňe saýlaw komissiýasy geçirip bilýär. Yalan. Ol häzir yalan konstitusiýada ýazylyr. Dogry. Ýöne hakykatdan hem ol bütün dünýä jarnama, ýani adam hukuklaryny goraýan jarnama, konvensiýalar we şertnamalar diňlerini. Sizin bilişiňiz ýaly, şertnamalar, konvensiýalar bütün dünýä adam hukugyny goraýan jarnama, bütün dünýä adam hukuklaryny we grajan hukuklaryny we adamlaryň
siyasi hukuklaryny gorayan pakt bar. Şoň esasyna konstitusiýa bolýar. Eger şu konstitusiýa häzirki şuňky Türkmenistanyň içindäki diktatoryň ýürütülüşdirip eden konstitusiýasy, ulantyryň konstitusiýasy egerde şoňa gabat gelmese, o konstitusiýa ýatyrylmaly. Ine biz halk bolup, şoň üçin täze konstitusiýany kabul edip, fesler alyp, dünýäň islendi künjegine bolaýan. Fesler berip, biz şu konstitusiýany kabul edilmezde bollugy bolýar. Berdimuhammedowyň jany çykýar. Şoň üçin men size ýuridik akılly hereketleri başlamany hüdürlüyor. Birinci bilen. Şu barada men häzir umum aýdyp geçýän düýükli her ädim boýunça men jikmejik düşündiren detallar. Şoň üçin ine maksatlar şular. Birinci, biz Türkmenistanyň 10-njy martda geçirilen saýlawaryň bir kanunlugyny suwd etmeli. Ve şu kanunlary, şu saýlawlary ýatyrmaly. Türkmenistanyň atasından oğluna geçen prezidentin hiç yerde hiç hili status bolmaz ýaly etmeli. İkinci, biz bütün dünya gurumları diýmek açık döwletler, azat döwletleriň netijelerini çıkaran neticeleri hükmünde Türkmenistana netice çıkartmalı, täze saýlaw geçirtmek. Eger Türkmenistan geçirtmese sanksiýa ýatyrmaly. İkinci maksat, biz Türkmenistana ýol araşdyrmaly. Şol birinji soraga girýär, şu ikinji soraga. Sebebi Türkmenistanyň haýsy bir konstitusiýasyny alyp görseň, ýa haýsy bir kanunlaryny alyp görseň, ýollar ýapylmaly däl. Egerde uruş bolmasa içinde ýa-da super virus bolup, o ýerde karantina Türkmenistan giremese. Karantina giren ýagdaýynda da öz raýatlaryň içine evakuasiýa edäl. Onda diýmek diňe bir sebäp bar, olum uruş bolmaly. Türkmenistanda uruş ýok. Ünsüň Ukrainada uruş edipdir. Komendantski ças diýilýär, çäre goýulan wagt. Ine şu çäre goýulan wagt saat 8-den 2-den 6-50 işleýär. Şu wagty hiç kim gymyrlamaly. Galan wagt sen Ukraina girsen bolýar, çyksan bolýar, uruş edip durýar. Bir topar adam girýär we çykýar. Diýmek uruş bolanda da şu şertleri ýanky halk üçin peýdalanyp bolýar. Bizde näme uruş barmy? Näme ýollar ýapýar? Näme näme diýär? Sebebi ugurluk edip, ugur adam özüni gizleýär, ýanky serhetler ýapyp halkdan gorkup gizlenip otur. Şurada da garşy güreşmek, eline ýara galsan terrorist bolýan. Köçe çyksaň ýygnap alyp gidýärler. Egerde iki bolup dursan köçede ýygnap üstüne polis şolýar. Egerde üýüşüp, herkesiň dubinkaly, sen dubinkalýarlar. Egerde elinden dubinka alsaň sana garşy ýara bolanýarlar. Elinden ýara alsaň sana garşy tanklar bolanýarlar. Diýmek, o ýol biz hiç wagt bilmeýär. Biz saýlawlara gatnaşyp görüp uçak bolup o ýolum ýapyk. Biz şu zatlary halkara gurumlaryny düşünürip, biz özümizçe hereket edip, täze konstitusiýa alyp şu ýerde prezident respublikasyny normalna prezident parlament respublikasyna öwürmeli. Häzir prezidentiň haklary çäksiz, şonu çäklendirmeli. Kim bolaýsyn prezident tapawdy? Meniň missiýam, meniň rolum, siz maňa beren ýumuşyňyz, meniň jogapkärçiligim şu günden, şu 2 aprelden başlap Türkmenistana kanun esasında girip, kanun esasında hemme konstitusiýany hemme zatlar düzüldüp, halkymyz bilen şu ýerdäki rejimi aýryp, olary jenaýda çekip, täze saýlawlary ikrar etmek. İstendi adam girip Türkmenistana saýlawga gatnaşyp, kim utulsa şol uturýaly açyk saýlawlary geçirip, bütün dünýäniň gurumlaryndan adamlar getirip, Türkmenistanyň birinji ýerek açyk saýlawlary içinde resmi taýdan geçirenini suwd edip geçirmek. Ine meniň missiýam şunu uturýar. Kimde kim maňa çolýan bolsa, ay bul pul üçin işleýär, ýene bir zat üçin işleýär, ýene bir zat üçin işleýär. Ine men aýdýan meniň missiýam düşüp bolar ýaly. Men sizi kanun ýoly görkezip, kanun ýolla sizin bilen öňürçän. Haçanda kanun ýoly etsek biz bütün dünýä bolar. Anam. Berdimuhammedowyň jany çykýar şöyle. Haçanda biz bir kanun ýagdaýda hereket etsek, bular Rossiýa bilen beýleki döwletler bilen şertnamalary bar. Bize garşy terrorist diýip, bir topa kanunlary ulan
bize karşı bizi atıp bilýärler. Kimde kim elimde yara galaly bolanok diýip aýan bolsa, şol adam akylly hereket etbilmeýän bolýar. Şoň üçin biz kanun esasında ýüremeli. Belläp goýun kelläňizde. 2 aprelden çalışmalar başlady. Birinji çalışmalar Türkmenistanyň 12 martda geçirilen saýlawlary biz bir kanun tasvip etdirmeli. İkinci, ýollar açmaly. Şol wagtda. Üçüncü, täze konstitusiýany taýýarlap, bizim ýuridik taýdan güýçli adamlarymyzy toplap komissiýa durup taýýarlap, bizim halkymyza bermeli. Halkymyzdan bir ay, 2 aýyň içinde gaýtargy ýa-ni jogaplaryny ýa olaň maslahatlaryny alyp, şo konstitusiýany bitirip proýektini ortaga goýup, şoňa gol sesler berip biz şol konstitusiýany almaly. Şo konstitusiýany alanynda bizim gurjak Türkmenistanyň düýgürlüği, fundamenti. Ine şondan soň bize hereketler etmek gatansa. Inanyň. Biz köp variantlar seýredip öwrenipdik. Bizim ýanymyzda halkara gurumlar bar, bize kömek edýän. Halkara Türkmenistanyň çeken ýa-ni şertnamalary, konwensiýalary esaslanyp ýürýär. Şoň üçin ine şu ýol dogry ýol. Indi şu maksatlara yetmek üçin biz kim bolar? Halkara gurumlar. Men aýdyp durmaýyn, olaň sany köp. İkinci, halkara mass mediýany. Üçüncü, Türkmenistanyň içinde we daşynda biz işler geçirer. Indi işler geçirmede biz öňkü ýaly açyk geçiriljekkä, sebäbi biz kime garşy görüşýär? Biz ýurdu basyp alan diktatorlar, eline dubinka ýaly emkame terrorist gullugy, polis zombalar, prokuratura robotlar we gaýet ýa-ni kirzaplar. Şolara garşy biz näme görüşmeli? Din kanun esasında. Şoň üçin bizim Türkmenistanyň içinde etjek zatlaryny daşynda diňe gizlin çatlarda, ýagny ýapyk çatlarda iş gider. Biz açyk aýdanmada diňe netijeleri, ine şu netijeleri aldyk diýip diňe netijeleri boýunça jogapkärçiligimizi görkezler. Edilýän nähil etjek bolýan algoritmimizi, ýolumuzy biz görkezmek sebäbi öňüne aljak bolar. Ine şu ýaly öňde goýulan maksatlar var. Indi şunu ýa-ni ýerine ýetirmek üçin haýsy strategiýa ulanmaly, agressiv, ılalaşykly ýa-da effektiwni başga bir strategiýa ulanmaly, onuň üstüne işläp dur. Indi şunu strategiýany maksadam goýup, planlaram goýup, haýsy algoritm ulanmalylygyny onuň üstüne de işläp dur. Şu tamam bolan soň biz halk bilen gönden işläp başlar. Ýa şoň üçin häzir ýa-ni mazgawy ataky biz şoň üstüne işläp dur. Indi men gelin sizin berýän soragyňyza jogap bereýin. Bir topar ýerlerden soralar ýa aktivistlerden, ýönekä adamlardan, Türkmenistanyň içinden daşyndan. Şeýle adamlar soraýar, Murad aga, siz adamlara pul berip test berdirdiňiz. Sizin geçirilen saýlawlaryňyz hakyky däl. Siz adamlara pul berip işledýäňiz, siz pul üçin işleýäňiz, siz prezident boljak bolýaňyz. Yeni bir zat. Şu ýaly meňde şu ýa soralar. Men ýalňyja aýtdym, meniň missiýam, meniň borjum, meniň alan jogapkärçiligim Türkmenistanda açyk saýlawlar geçirmek. Eger men açyk saýlawlar geçirtsem, onu men hemme adama, istenip Türkmenistanly adama el ýeterli mümkinçilik dürediýän öňüni prezidentliğe, meclise, o tabiýatyň ýa deputatyna, şäher etraf, vilayet, meclisiň deputatlygyna, ýol başçylygy, polis müdiriniň ýol başçylygy, ýagny kadyýatyň ýol başçylygy ýa istenip ýol başçy derejede saýlanýan adamlara, şo wezipelere el ýeterli öz kandidaturasyny goýup, şoňa barmana men mümkinçilik töredýär. Diýmek, men ýurdu basyp alamak, diýmek, men prezident bolmak uly bir maksadym ýok. Ine şoňa, şunu koda çelli men ýetiren. Onu koda baranda DWT partiýasy bilen biz pikirlener. Egerde bizim aramyzda güýçli, ýa-ni harizma, buý, akylly Türkmenistan öňe getirecek adam bolsa, onu biz şol adamy goýup, menem beýlik partiýanyň ýolbaşçylary we agzalary şonu gollap, şonu biz öňe süreriz.
Türkmenistanyň içinde akylly adam köpdir, pikir etmeň. Mendenem akylly var. Şoň üçin biz şol adamy sürmeli, gowusundan gowus öňe çykmaly. Inanyň. Eger biz bir zat utjak bolsak, bizim gowusundan gowumyz öňe çykyp, bütün halka utuşmalar ýaratmaly. Prezident diýmek näme? Prezident diýmek bütün Türkmenistanyň içinde o kerkide bir tane mal ölse virusdan ýa-da Esenbolda bir adam bir virusdan kesilse ýa şoň hal maddi ýagdaý agyr bolsa jogapkärçilik berýän adam. Şu jogapkärçilik ýa-ni wezipesi şeýle bir giň. Hudaý saklasyn, onu etmek üçin giýjegini işlemeli. Pikir etmeň. Häzir täze adamlaryň, täze konstitusiýanyň esasynda geljek prezident gitara çalyp, ýa-ni çägelerde temperaturany ölçäp, idiot gyllyklaryny görkezerdi. Bir gün aýralar. Onu diýmek, täze geljek prezident halk saýlaýar, halkyň önünde jogapkärçilik bolmaly. Biz bular saýlandyk, şoň üçin bizim öňümizde jogapkärçiligi ýok. Bunyň jogapkärçiligi Jadam we Hramyň öňünde, ýa şolar saýlady. Ine Serdaryň jogapkärçiligi Gurbangulyň öňünde. Gurbangulyň jogapkärçiligi Jadam we Hramyň öňünde. Men häzir şu bir hepden dowamynda polis gullugy boýunça maglumatlar alypdym. Men size bir zat aýdym. Men bir açyş eden zatym. Häzir Pastaboy bilen görüşdüm. Pastaboy näme diýär? Köçede duran polisler. Bu talap duran adamlar. Bu gönaýdy. Burada biz günlü 10 milyon manat ýa-da 2000 manat ýa-ni täze pullan ýa-da 100 dolary ýokary bizim ýa-ni iraşymyzda ýokarda başlap geçirmeli. Näçe pasta boýlar bar diýär. Diňe akyl welaýetinde 50 pasta boy baga bolsa 5000 dolar bolýar günlü. Şol adamam ýokarka geçirýär, ministra geçirýär. Ministram alyp Serdar Berdimuhamedow etip berýän eken. Ine korrupsiýany ýürediýänler Türkmenistanda konstitusiýa bar ýok, hökümet gurulşy, ýa-ni 3 tane hökümet döwlet guruluş şahalar zaten onu serden ýok. Diýmek, biz hökman suratda täze konstitusiýany döredip, biz şu şahalary ýene wasnawid etmeli. Başalaç ýok. Biz hökümetimizi, döwletimizi täzeden gurmasak, bulary bilen bulan guruluş hökümeti, guruluş döwleti hiç işlemok. Diňe korrupsiýon skemi işleýär. Muny işledi bolmaly. Kimde kim prezident bolup gelse, hökman suratda birinji bilen konstitusiýany çalışmaly. Ine menim etjek zadym. Size ködürülecek zadym. Şoň üçin siz şunu gollaň diýip haýyş edýän. Men egerde siýasat çykyşymy serden bolsaňyz, men aýdandyr. Biz köp saýlawlar geçer. Biz her wagt saýlawlar geçip, her wagt adamlar saýlap dururuz. Hemme ýerde saýlawyň üstünden adamlar geçmeli. Diýmek, her bir adamyň istendik wezipe şansy bar. Şoň üçin men opozisiýa ýölenýän, egerde siz prezident boljak bolsaňyz, ýa şuraya ambisiýaňyz bar bolsa, gaty boly. Taýýarlyk görüň. Ine biz baryp şu ýerde ýol açyp size mümkinçilik dörederiz. Eger biziň ýolumyza goşuljak bolsaňyz, biziň bilen gapdallyk görüşüň. Ýöne gyra gaçmaň. Görüşýänler gaçy görüşmäň. Diňe rejimi ýermäň, ýa şunu aýyrmasak, bu paçalyk geçip gidýär. Biz Türkmenistan düzeltmeli. Ine şu ýere baryp görüşeňizde, baranyňyzda, ine şu ýerde kime gaçy görüşdiňiz? Öz ýa hakyňyz bolar. İçinde tankid edin, görüşüň, öz kandidaturaňyz üçin, ýa-ni öňe adamlaryň işleň vilayet aýlanyň öz işi. Ýöne şoňa çelli biz ortadan diýişýär Ýedini Nasionalny front. Azat ediş frontu ýaly hemmämiz bir çukura tüýkürip görüşmeli. Men siziň hemmäňiz şoňa çagyrýar. Sebäbi biziň size hödürlejek durmuşymyz entek Türkmenistanda bir günem ýaşalyp görelim. Ol bakly durmuş. Ol halkyň hökümet dolandyryş durmuşy. Pikir etmeň, hawus we beýle hiç adam bolmaz, ananyň. Kiçi eksperiment geçip görüň. 10 adam alyň. Şoň içinde bir saýlan men boljak, men siziň başlygyňyz boljak diýip başlasyn, ýol beriň şoňa. Bir ay galman siziň haklaryňyz alyp başlar. Ýöne haçan da 10 adam bolup her kim öz kandidaturaty goýup, her kim öz pozisiýasyny, öz etjek reformalaryny
durmuş reformany düşündirip zady estes 10 adamın bir-birini dinläp gowun saylasa, onun hereketi düşünükli, awraly, hormatly we effektiwna, el yeterikli we durmuşa geçip bolýan bir sistemany gurup işlär. Onda şol 10 adam birleşip döwlet bolar. Ine şonu bize gösterýär. Onu düşünmek ansat. Diktatorluğun esas maksady sizi gorkuda saklamak, korrupsiýanyň üstüne. Siz öldürüp bolanok, sizi öldürse Türkmenistanyň adam almaýar, döwlet tutarýar. Halk esasy, döwletiň esasy elementi halkdyr. Şu halk bolmasa döwlet ýok. Halk bolmasa Türkmenistan ýok. Şoň üçin bu halky öldürmeler, gorkudyp türmäge salmaly, gorkudyp pullaryny almaly, talak gezmeli. Biz bolsa size tersini aýdýar. Siz halk öňe çykyp çinowniklary, ýagny hökümetde işleýän wezipeli adamlary üstlerine baş edip arda ýatsan iş bolýar. Tersine çalışyp berýär. Onda olar sizden gorkar bir ýa baranda ılgarmy diýsene, sizin işleňiz bitir. Ine şuraya döwlet kurmak üçin şuraya döwlet Ýewropada. Şuraya döwlet azat döwletlerde ine şuraya. Şoň üçin pikirler azat, täze tehnologiýalar açylýar, ösüşler gidip bunun ösüşleri şeýle ýygyder gidip dur bolýan, Türkmenistanyň öl mümkinler. İstenik zadyň seni gorkudyp, seni nime tanýarlar. Şoň üçin diktatorlugyň esasy instrumenti, esas strategiýasy sizi gorkuda saklamak. Türmäge basmak, gadagan, bolanok, ýene bir zat, ýaşul gelýär, ýaşul diýip bir hudaýal birini tapýarlar, şonu saklap, ol ýaşulyna absurd edýän bir topar gurumalar bar, ýani MHM, polis, olu giýdiji bolýar şonu. Şoň üçin olar ýaşuly gerek, olar şu diktator gerek. Şu diktatoryň kömegi bilen adamlary tanýar. Oňa Berdimuhammadizm diýilýär. O Putinizm ýaly, şu zatlary biz aýyrmaly. Biz azatlaşmaly. Ine şoň üçin ine şu ýagda. Indi birinji soraga aýdyp gelelim. Size pul berýärler, şoň üçin siz ses adamlara berdiler. Men adamlara pul eger paýlanyp bolsam, hökman bir ýerde çykardy. Hökman bir plaçorka öküzedi, bir zat öküzedi, eýderdi. Sebäbi maňa garşy görüşýän adamlar köp. Biz näme etdik? Biz öňki Allah Murat Rahimyň dünýä garaşy töhmet, dünýä garaşlykdan çykyp täze derejege geçdik. Indi biz töhmetleriň içinde biz täze gurumaçylykly ýürik ýolun barýan ýol. Ona şakda galdy. Özüne jurnalist diýen Allah Murat Rahimow diýen ýaly her zatdan ýanky poçaga göllep, ýanky bir-birine pox atyp adamlar birikmedi ýaly, öňe gitmedi ýaly. Her wagt dawa bolar ýaly. Ine şu ýoldan biz çykdyk. Şol meýdançadan biz çykyp ýokary gatlaga geçdik. Olar galdy diýär, olaryň ideýalary ýok, pikirleri ýok. Sebäbi men bunu aýdym. Näme Allah Murat Rahimow Türkmenistanyň bir topar gödök bozulýan günne wakalar beýan etmän, ine ol plan etdi, bu plan etdi. Siz jurnalist. Siz menden güçli. Siz bir manini pikiri şeýle bir ýanky isleýär edip goýup logika tarapyndan tutnabaryny tapyp etip bilýäňi mene dönem. Näme şonu edip bok? Näme 12-nji martda gödök kanuny bozuldy Türkmenistanda? Näme siz şolu beýan edemok? Her ýere jaň etsen gün aýdýarlar bize saýlara gatnaşamyk. Näme 100 ýere jaň edip bolanok Türkmenistana? 100 sany ýerde näçe adam gatnaşdy, näçe gatnaşdy, ýani statistikany gurup bolanokmy? Şoň esasyna hemme sosial naproslar şeýdi. 100 bolmasa 1000 adam edim. Her vilayetden bir 300 adamdan edim. 1200 adam edim. Ya 1500 adam edim. Alın şu statistikany görkezim, ine men şeýtdim, hakykatdan bolmady. Şu statistika, şuruň beren statistikatna deňelýär sebäbi eger şu ýanky izbiratelny участокda, ýani saýla участкynda şunça adam gelen bolsa, o ýerde ýanky 10-dan 17 çelli dawka boldy. O ýerde adamlar ýanky ses bermäne ýetişmendir. O men Türkiýede suud edişmýär. 220 000 adam eger saýlaga gelen bolsa, Istanbulda ýani probka bolardy. 5000 adama goly 1 minutda näme girme bilen o pasostva. Olaryň berýän maglumatlar boýunça. O mümkin näme? Näme şu zatlar suud etme? Bizim geçiren açyk saýlawlarymyzy
yankı bir daça böyle sen maksat başka. Şoň üçin biz şu zatlardan çıkıp ine size täze ýol gödürýär. Täze kanun ýoly. Şu ýol bilen biz gitsek, bir ösýäs, ikinji aktiv bolýar, üçünji konstitusiýany biz size çeýnäp berip, düşündirip täze bolýan konstitusiýa. Siz başlaň, siz diňe düşünjeňizde öz pikirlerinizi aýdyp, sizin konstitusiýaňyz bolýar. Ol ýokarda prezidentiň Berdimuhamedowyň beren konstitusiýasy. Ine biz komissiýa döretdik. Öz dwaýorunda bolan komissiýaň başlady. Onuň içindäki garnaşlary. Biz döretdik diýip ine halkdan gelen maslahatlary ýygnadyk diýip diňe öz oguny goýmak üçin ýa konstitusiýany düzüdük. 2020-nji ýylda içine ýa Türkmenistana girdi. Fevralda bir boldy, martda bir boldy, aprelde bir boldy. Öz güdük boldy. Ine şu ýa-da bolmaly ýaly. Biz size sizin bilen reformlary, sizin bilen çalışmalary, sizin bilen öz ortmalary etjek bolýar. Näçe? Bolmasa zahmat bolýar. Bize zahmat gerekkä ýağladyk. Döwlet agdalşykdan ýağladyk. Halyk bir dal. Bize bizim halkymyň her bir adamy Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatyň içinde ýaşamaly. Arkyň ýaşamaly. Jip alyp bir welaýatdan o welaýata dogan arnaşlaryny görmeli. Biznes açmaly, arkyň işlemeli. Hudaý saklan bir üstüne ılgak geleýse arda ýa şoň işini görýär. Arkyň naloglary piretmeli, salgytlary şonu tülese bolly, şoňa ýanyna barmany adamyň haky ýok. Bolly. Sana bir instansiýa barýarmy, ýapajanlyklar barýarmy? Onu salgyt goýup gaýdana, olar baryp şonuň kemçiliklerini bile düzelýärler-de. Şol ýa kiçik toçka işler ýaly hemme zat edýärler. O diýmek döwletiň halka garaşy düýbüne ýükler. Bolunok ýaşynyň görkemesi dälle biz edir hökman diýip şonu etmeli. Onu ol halkyň saýlan hökmen bolýar. Sebäbi halkyň içinde siz saýlaýansyz onu. O prezident belleýän, siz saýlaýan. Welaýatlaryň hekimleri, şäherleriň hekimleri siz saýlaýan. Welaýatyň öz saýlar. Erteki gün ay biz welaýat hekimi işlerine bolsa çalışyň näme oturýan? Çıkın protest edin, çalışın. Cinayeti çekin. Ay ol tanışını goýupdyr näme? Prokuratura onam çalışyň. Öz tanışını ýa-ni MHM gullugyny goýupdyr. Onam çalışyň, näme çalışyňdy? Ýagynlarda üstüne. Şu ýaly bolmaly. Düşýärmi? Halk aktiv bolmaly, çalışyp durmaly. Men size bir video görkezjekdim, onu ýetişmedim. Ukrainada şu ýaly hekimler korrupsiýa etseler ýa kezapçylyk etseler, halk bilen baryp şonu çykaryp, galstugy da portfeli bilen muzora salyp kryşkasyny ýetýärler. Bütün halk üstüne gülür ýaly. Egerde kezap bolsa, onda şoň barmaşy. Ýöne egerde adamlar kömek edip, giýje güni işleýän bolsa, diňe adamlara. Onu adamlar şu zatlar etmez, onu hormat goýarlar. Baran ýerine çaý çörek nan bererler. Başga şey ederler. Ine şu halkyň hakyky ýaşaýşy bolýar, hakyky żywoy durmuşy bolmaly şu. Bizde bolsa näme ay ýok, tok ýok, zat ýok. Ine şu sözleri bizi MHM ýürüteýär. Taýlary geçdi, bolunmy, bolun diýip. Hiç adam geçmedi. Taýlary bir kanun geçdi. Täzeden geçirmeli. Biz şuraya kezaplary ýolbaşy bolup gelende giýjüni işleme şunu aýrmak üçin. Şoň üçin durmak ýok. Ine Murad siz pul berdiňiz sesler üçin diýdiňiz, bol men kime pul berýän, men onça pulum ýok. Dogry maýdy. Dogry men opozisiýa öz pulumy maşgalamdan aýryp goýýan. Ne şu günlerim işlemeli bolup başladym, sebäbi menin pulum maşgalama ýetenok, men işlemeli. ABD-çeli işlep, ABD-den soň çykyşlar berýär. Murat Gurbanow Türkmenistanyň pulunu ogurlap gaýtdy, adamlara pul berýär. Murat Gurbanow Türkmenistanda ýaş spesialist hökmünde 3 ýyl işledi. 1989-njy ýyldan 92-ge çeldi. Şo ýerde bu tordy işini 92-de firmaşda şowundan başlap hökümet edaratyna işlep görýär. Murat Gurbanow daşa ýurtda köp işledi, şo ýerde gazanyp Türkmenistana öz pullaryny maýasyna goýupdy, hemme adam giderdi.
Şoň üçin men Türkmenistan pul gaýtdym diýseňiz, ýalňyşardyňyz. Ine men Türkmenistana baramda men özüm bir näçe tutlar açyp meniň jaýym ýykyldy. Meniň kwartiram alındy. Şol zatlar hökümete töledir we size de haýyş edýän jaýyňyz ýykylan bolsa, kwartiraňyz bir kan alınmasa dokumentlerini ýygynan. İsteniň suwda baryp ýülenersiniz alarsyňyz. Hökümet size töler. Hökümetiň pulu we arkyň bolaýyn. Şoň üçin häzirki bolýan bir kançylyklary pikir etmeýän galar bolar biter. Ýok, suwtnamalar bolmaly. Suwtnamalar ýygynan biz täze Türkmenistany häzir gurup başladykmy? İçine baryp şolary kezaplar jenaly çağırdymyz, täze hökümet geligi, täze prezident geligi, ine şol günden başlap ardamly ýazyp atdylar. Üçüncü soru, munça setler mümkin değil. Sizin kanalyňyzda munça setler mümkin değil. Size 208 bin adam birinci gede test berdiler prezident saýlawlaryna. İkinci gede 106 binden gowrak adam test berdi. Sizin kanalyňyzda bary ýok 50 bin adam patbyşyk, 2-3 bin adam görýär. Bu mümkin değil. Siz pripiska etdiňiz, siz adamlary arlaýar. Men şunu size düşündireyim, hormatly vatandaşlar. Men opozisiýada 2020-nji ýylyň iýun aýyndan bäri işläp gelýän. 1 ýyl 9 aýdan bäri. 1 ýyl 9 aýda men 900 goly video çykyşlar etdim. Hereden çykyşymda ýöne töhmet atyp tanqid edip däl, men tanqid edýän, onuň manysyny tapýan we şunu nähil bolmaly we adamlara şunun ýanky geljekde şu zatlar nähil bolmalygyny düşünýär. Men 3-4 soru setip geçýän. Adamlara bilim beresim gelýär. Jemgyýet bilimleri, kanun bilimleri beresim gelýär. Ýa şoň üçin men 1 ýyl 9 aýdan bäri ýa-da 630 günden bäri çykyş edip gelýän. 630 günde men 900 tane video etdim çykyşlary. Bir günde takminan 1,4 tane efir etdim. Şol edýän çykyşlarymyň uly bölegi soňky wagtlar diňe açyk efirler. Zapisler ady edýär. Şu açyk efirlerde men sizin soruňyza jogap berýän, sizin bilen iki двусторонняя связь ýa-da iki taraplayın ýanky связь edýän. Diňe özüm çykyş edip zapisi goýup onuň ýadyndan çykaramam. Indi ýa-da 7 günde men 10 tane video edýän. Mysal üçin Allamurat Rahimow bir hepde bir çykyş edýär. Diýmek men şondan 10 esse köp çykyş edýän. Onun daşyndan men çykarýan videolarmy gatykly bolansoň adamlar başlan. Gatykly bolansoň adamlar gün görüp bilen ol. Sebebi men videolarymda men her wagt Berdim Hamedowy tanqid edýän, onuň bir kanun ýagdaýda hökümete gelenini aýdýan, onu hökman arrest etmeligini aýdýan we şonu jinaýda çekmeliligini aýdýan. O diýmek rejime has hukukly. Bu real çykyşlary diňe akla sapar edýär. Başga çykyş edýän adamlar az. Sebebi onu çykyş edende sen hökümete günnün garşy opozisiýoner bolýar. Günnün sen öz maşgalaňy dogun anlaşdyň özüňi u riske goýýan. Ine şoň üçin meniň videolarymy görmek has risk. Adamlar meniň videolarymı imodan paýlaşýar, imon üstünden görýär. Telegramyň üstünden, WhatsApp'yň üstünden, Facebook'yň üstünden görýär. Şu sosial ulgamlaryndaky käbir programmalar şoň içinde görýärler bolan YouTube şotçuly işlemi. Yaman köp adam görýär. Ýa men gürleşip duran adamlar bilen Türkmenistanyň içinde daşynda bir topar görýär. O 5 gün däl, ummasy. Diýmek şol, men videolarymı sosial ulgamlaryň üstünden görüp öz ýanky YouTube'da görýändigini gizleýärler. Ne şoň üçin YouTube'un şotçuly hata eder. Ine şoň üçin adamlar men videomy görseler, bulary ýanky emheme diýdi, beýleki görse, bulary helak edýär. Mysal üçin Allamurat Rahimowyň videosyny görsem, sen helak etmeliler. Aý görüpsiň, bilen görýärsiň. Ýani bizim videomy, debatiň videosyny görsem, onu sen helak edýär. Ha, sen debate degişdiň, sen prezident aýjak bolan. Ne şoň üçin adamlar bir usul tapdylar. Şu usulyň esasynda görýärler, hakykaty YouTube'da görjek bolsam, şoçu görüp bilen. Onu siz özüňiz bir-birinizden soraýyn. Sorak görüňde özüň sosial prosesde hasaplap görüň näçe prosent görýär. 100 adamdan mysal üçin
10 adam gören bolsa 10% görýär. 100 adamdan 20 adam gören bolsa 20% görýär. Diýmek, Türkiýede mysal üçin 1 milyon adam bolsa 10% gören bolsa 100 000 adam eýem görýär. Bu statistikada kän dogry da ýöne tahminan bir gözüňi aýlap bolýar. Indi bundan başga men näme diýerim? Bundan başga men günde 50 adama çelli adamlar görüşýän. Olar maslahatlar berýän, kömekler berýän, duşýan, olar bilen ýa-ni videolar alışýan, gürleşýän, olar maňa videolary berýär, bir topar maglumatlar berýär. Men her gerek täze adamlaryň gürleşip, informasiýany ýaradyp, edýän işlerini anyk edýän olar. Diýmek golly başlaýar. Ine şoň üçin sesler köp geldi. Ine şu zatlary edýän adam az bolan soň ine sesler köp geldi. Maňa. Näçip mysal üçin geldi kariza berilmedi, geldi kariz bu zatlary eden. Edýän ýöne az meçherde. Elbetde sesler az. On bir logika taýdan ütköş kılatıyor. Şoň üçin ine muny ýa-ni düşündirmek has amsal. Men diýjek bolýan ses almak üçin sen programaň, edýän işlerin anyk bolmaly. Men şonu anyklaşdyrjak bolýan her gerek. Şoň üçin men sesler aldım. Ine maňa jaňa diýerler, Murad, men arkamda 200 adam var. Biz bir ýerde işleýär, şoň hemme sana ses berýär. Men özüm şonu kontrol edýän. Ýa biz senin videolarını görýär. Ine bir edaradan aýýar, men bilen 100 adam işleýär. Beýlekisi jaňa diýär, Murad, men golýan, meniň dogan arnaşlarym, dosiýalarym bizim 60 000 hata etdim. 60 adam size ses berdi. Şu ses berýär. Ýürüte gruppalar dördüler. Men habarym ýok. Soň bir kaldym. Kafede oturup 5-10 adamdan oturup sylkary paýlaşyp haýyş edýärler jaňa dosiýalaryny. Ýaýradýarlar. Türkiýede, Türkmenistanda bir-birine ýaýradýarlar. Molimler, daýhanlar bir-birine ýaýradýarlar. Şu ýaly halk edýär, men onu kontrol edilem. Ýöne men mesajlary berýän, şunu edin diýip, şuraya etmesek, istenen adama ses berin ýöne hökman goşulyň diýip aýdýar. Şoň üçin bu zatlar ansal. Inni ýene bir aýtjakladym, soňkuladım, hormatly watandaşlar. Biz häzir Türkmenistandaky 10-njy martda geçirilen saýlawlaryň netijelerini bir kanun ýagdaýda bolanmagyny sübut etjek bolýar. Şoň üçin bizde köp subutnamalar bar, ýene de subutnamalar bolsa gowy bolardy. Birinji bilen Türkiýede bolan, Türkmenistanda bolan, Amerikada bolan, Ýaponiýada bolan saýlawaryň geçiş barada sizden mesajlar, tekstler gerek. Ine men Murad Gurbanow Türkiýede ýaşaýan, men saýlawlara gatnaşmadym. Men bilýänim 100 adamym saýlawa gatnaşmady. Men şunu tasdikleýän. 10-njy mart güni biz barmadyk. Bu bizim adymyzdan ses berilenden Türkiýede mysal üçin 90%dan ýokary ses berdiler. Men barmadym, şular barmady. Şu 90% yalan. Türkmenistanyň içinde ýaşaýan bolsa, men Planyýew, men Murad Gurbanow da şu welaýatyň taxty etrawynyň plan ýerinde ýaşaýan, plan köçetinde meniň köçämden saýlawa giden adam jemi 10. 200 adam ýaşaýar, şoň 200 adamyň 100 adamy ses bermäne, ýa-ni haklary bar. Şoň 10 adam gatnaşdy. Şuraya tasdiklaşyla gerek. Sebäbi haçanla bir häzir uly ýygnak edenmizde olar bilen, ýa-ni halkary gurmalar bilen döwletleriň ýolbaşçylary biz şu zatlary bir koswen argument, ýa-ni gapdyrly duran argument hasabyna görkezler ýöne hiç kime bermez. Men tekst mesajlaryny görkezem, seslerini eşitirin öz sotkamdan görkezem, ekrana çykaryp ýöne hiç kime ne video, ne neme aldyrmagyna mümkinçilik berdirmen, öňünden haýyş eden hemine. Ýürüte adamlar goýup, şolu izalap durýar. Biz o zatlary ökdet ýa uly konsertler geçirilmede, ýa-ni Sting, Joe Cocker ýa ýene bir zat geçirilmede, uly zallarda bizim ýa-ni ahraniklarymyz seriýa zalda hiç kim video almasyn, soň ýa-ni YouTube'da çykmasyn diýip biz seriýa şu wagtda. Biz bilýäris onu tehnikalaryny.
Şoň üçin onu etmek ansat. Zalda 100 adamdan gowrak adam oturar, olary kontrol etmek hazansat. Ine şoň üçin siz gorkmaň, sizden ine men näme dülýän? Siz näme dülýän? Birinji saýlawlar boýunça maglumatlar berip bilýän. Oturan ýerinizde, oturan toçkaňyzda ýekölüňiz bolsaňyz ine men İstanbul'da değil de bir küçük şehirde yaşayan Antalya'da. Men saýlawlara gitmedim. Men maglumatlarym alyp bilmedim. Men bilen habalaşan bolmady. Meniň adym Planyv, maşgalam Planyv. Bizim maşgalamyzda 3 adam ses berilýärdi. 3 adamam habarsaz. Ol maglumat, ol hakyky dastawyat maglumat bize gerek. Ya men Antalya'nın plan ýerinden bize jaň etdiler. Üýşüp plan ýere baryň diýip biz oğlan bilen janlaşdyk. Hiç kim barmady. Men 100 adam bilen şol barmady. Onun bir maglumat. Şuraya maglumatlar bize gerek. Inniki sizden haýyş etjek adam. Inni bil gizliň gurmaçylyk işlere geçmeli. O diýmek näme? O diýmek her kim öz kişilik yapık çağrılaşmalı, öz doğum arnaşlarına katlaşmalı. Hayata Türkmenistan'ın içinde. Biz Türkmenistan'ın içindeki adamlar gurmaçılıkını işlep tayyar eder. Biz baranmada bizim golumuz derli olur yani. Biz dine daşınnaki cemiyet kurmalarına, daşınnaki hükümetlere dayanmazsa biz içindeki adamlar da dayanmalı. İki taraftan gorumuz olmalı. Yani şunun için biz Türkmenistan'ın içinde gurmaçılıklı işlep başlap oları düşündürmeli bolup geçen zatları, kanunları, konstitusiýanymy alşyn biz häzir aralyp maslahatlaşanymyzda şolary da düşündürmeli. Yani köpüsine YouTube yok. Köpüsü görüp bilen ok. Köp soralar var. Bize habar berip bilen ok. Ine şol Telegram kanalda chatlaryň üstüne biz gepleşip geçeriz. Yaman köp adam bize habar tutýar. Biz hemmetine haýyş edýär. Özüň ýaly yeni bir adam tap. 2-3 adam tapdy. Siz gruppa ýatap bize şul maglumatlar berin. Şunu edim diýip biz ýürüýte Telegramny post goýýas. Şoň üçin şol adamlar diňe Telegram chatlary bilen işlemeli. Ne şoýan gurmaçylyk işler opozisiýa alpmaly. Bir gatşat ýagdaýda Türkmenistanda barmaly. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz gepleşimi utaýan. Sizin hemmeňizde birinji bilen jan salyp arzu edýän Ramazan aýyna sizin hemme arzuwlaryňyz Allah kabul etsin ve bizim bilen yerine ýetirsin. Allah hemme Türkmenistana barar, sadakalar, toy bayramını beller, 3 günlük beller, Türkmenistan'ın azatlığı çıkan diktatörlüğün dininden bayramları. Biz bütün dünyada en gowy artistleri getirip sizi hoşal ederiz. Sizin dine baktığı durmuşunuz için görüşürüz. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.